Assalamu alaykum vatandaşlar. Evinize canınıza sağlık dileyen. Assalamu alaykum yaşullamız. Sizden bugün kalmasın. Haramlı işe kulluğu diyenler. Sizlere de assalamu alaykum. Size salam verdim mevra birinci sizden başlayın. Esasen birinci Türkmenistan prezidentten şu işe kulluğumuzdan ikinci vazifede oturan adamlar size değişli. Ne içindir halkı böyle kötüyeğiniz? Hem yanıdan bilýäňiz halkyň şöyle köşenýänni, bir ýyl çörek diýip ne güne düşýänni, adamda näme ömür bar, näme üçin siz şonu ýaşamany şöyle baý döwletimizde ruhsat bereňiz, näme sebäbi bar? Bir sany haram işe gulluk edip, öz ata wataňyzy, halkyňyzy horlap ne güllere salýaňyz. Ýene-de bir daşary ýurda işlemäne gaýdalar. Olar günäkar etýäňiz. Bu gaýdalaryň niýesinde günä bar? O günä özüňizde dämol. Siz şu taýda işi hem de özümizden öňýände halkada iýdirip duraňyzda belli mukdaryny hemmesini özüňiz iýjek bolup halky ne güllere saldyňyz. Sizlere diňe bir zat ýamal galýada eşekler demek. O ýanlak küçükden meter bolýan sizler bar. Bir adam öňünde gurukluňyz bulaşyp edilen jüje ýaly boluşyp utunyň binamyslar bükükleşip salam berip inne uşap ey binamyslar şiýaşyňyza şeýle ene ataňyň öňünde salam berip inne uşap manlaýyňyza degren ýeriňiz barmy? Bir kini basyňyz sizler ýöne hemmeňiz diýip biljekler. Ýöne köpeňiz şonu ameden dälsiňiz. Utançlylar. Ýene ministr we prokuror diýip agdyňyzy dolduryp gürleýäňiz. Halkyň ahir insawr kasasy boldy. Sizler bir daşary ýurtdakylar watan döwlü diýin. Terror diýin. Diýer ýazatdy diýip görüň hani. Peýdas diýen ka. Şu terror diýerine görä bir halkyň inde düşýän ondan soň terror diýene görä sizden gönüňiz ýykyp bolmaz. Ana şu wagt görjeksiňiz. Nähil bolýaňyzy. Sebäbi hemmeňe diýişler. Polis işgärleri bolsun. Sebäbi düşmançylygy özüňiz diläp aldyňyz halkdan. Liboy polisiýa bol haýsyn özüňizden bilýänsiňiz, halkyň nähil diýişini gazap bersin. Bir ayağa galaysa, ol uleşeňizden peýda bolmaz. Ol eşeňiz her ona gaňalanjakdyr. Nitip bolsa şol ortada gaňa daklar. Ana ondan soň ýöne sizlere gaňa dakylmazda bar, gatam bolmaň ol tal kaklar tal. Şoň üçin az halk ýa-da kötäbir bir eşek diýip, soň giç bolar. Her onu götüňize urduňyzda watany halky maskara eden siz binamyz eşekler. Dünýäde maskara eden. Bäri öz güzeranyny maskalaryny eklemene gelen adamlar däl. Şunduňyzmy? Eşek atar eşekler. Siz eşekler kıstanma. Şimdi dolar vatandaşlar sizlerden ulukan haýyst. Käberimiz bir ters pikirde ay bu peýdasy bolmaz. Indi bu peýdasy bolmaz diýip gelmeli. Dolar. Ýöne mana şu aňyrda ýoklay, birar peýdasy ýoklay diýip bizim özümizden günäkär şydatlary. Şiýada barmamygyň sebäbine esasy özümüz günäkär. Bizler öň normal bol, erkek şekil erkek borcumuzy ýerine ýetirip duralymyzda bugüne düşmezdik. Hiç ýerime. Sebäbi men ýa on günäs däl, ol tutuş Türkmenistan içinde ýaşaýan halkyň günäsi. Sebäbi halk öňden başdan aýak erkek şekilde duralygynda polisiýa organ işgärler döwlet üçin, halk üçin işlerdi. Bir sany eşek gulyň tokum üçin ýa eşek gulagy hyzmat etmezdiler. Aýtdylar eşek temrete eýesin deperdi ýa. Şolum hakykat hatda. Iňar ki şeýle eşegiň gowy doýury berseň ýetip tutturman diýip kaçar şol. Şoň üçin goýberlen ýalňyşlyk bir adam iki adamı düzeltjek işändäl. Muny sebäbi halk goýu berdik bu ýalňyşlygy. Indi gaýrat edelim, halk golunu düzeltelim. Sebäbi şunu düzeltmesek indi geljek ýokdur Türkmende. Çağalarymyzda da ul bolup giderler. Ýüregi edip gyýyl maşgalaryny ýyňdan çykarar ýaldy bolan bolmady. Gatam bolmagyňlar hemmeňem görüp bilip bolan. Nähil ýagdaýym bolýandy. Adyr aý bir prezident öler äni garrady. Ölebersin. Öňkam öler äni gowalar diýilipdi. Bolmaz. Şoň üçin gelin ölerine de garaşmalıyım. Muny öte ölmäke edenji jezasyny şiýaçy jakanda çekdirýär. O dünýäde çeker diýip ony öýdüp arkalyga atalmalıyım da gaýrat edelim. Şu dünýäde çekdirelim şoň. Tutuş tohumna. Bulan goldalarna, şu tohumna golda girip dururlar wa şu. Biýüne halka şiir bolup. Şiir diýen mene şu aňyrdaky ýerine dagalanmaz şiir bol. Erkek bolmagy gelin gene şerik. Bir degik görüm. Adyllara ýüzüňe al. Ýüz açmak kökmandan dogullar. Gaýrat edip öz aramyzda nädemi doguna kwartiralarda bolup görýär. Edim şu taýam kwartira diýen nähili siz oda bolup görýän ýa-da, ýalan ýa dollar. Hemmeňem ýadydan aşy durmuşdan. Bu şartlarda gelin gaýrat edelim, çekinmeliyim. Olardan erkekler otaydakylar binamyz ýallaky it bolar. Görüp ýöňde bir sana adam öňünde ýallak küçük ýaly, küçüge tündüp bilen küçüge diýende nähil gelýär ýanyna, gurun bütüne tıkyp bulanıp. Şolar ýalalar. Ministr bolanda näme? Ministr boldum ol. Olardan gorkar ýaly adam däl, görýäňe bir adamyň götüne ýalap berse. Adyr halk bir jenden selin, giýreri deşik tapmadan. Itler. Ýeliňe ýüplük ediberen skora. Edil diýer halkyň ýerine düşýärler. Vay. Allah haklar. Evet, men däl da jany ýap görün. Tutuş halkda
Size nähili näme boljak. Edil gözüňize getirip bir günah halkyna ýa-da ýanolsaňyz, siz günäli bolup nähili gynansaňyz gözüňize getirip görýän. Vatandaşlar şol ortadan da gelin täzeli öýde geçirmek arzusunda bolup biýlik jaň guşalyň. Näme bolýan bolsa şunu görelim, ýaýdan çykyp bermän. Ewa bizim günämiz ýok, gorkar ýaly. Hiç ýyl artyk talap edemedik. Ya bir afuda turan döwleti basıp aljak bolamyz. Diňe biz paragatçylyk isläp, şu taýdaky öz gan hormaty ýok etmekçi. Asuda ýaşamak, isleýülen işlere baş boşulyp, şeýdip tillere haýyş edip halka tutuş galalyň aldy birilençeliň. Bir çukur tüküreliň diýip çagyrýan. Ýyna alyn, bizim bir öz ilimizde bir dost bolanyňda gezelim. Biz diýerler bir gulçylyk çekip biçimizde millet oturman. Ýaş ömür gutaryp barýar dogullar. Gör gelmäk kan gaýdan gaýyp. Bir ýylçykda 2 ýyl işleden boldy, hemme adam bitirýän diýip. Ýa bitiren adamy, hemen 3-nji ýylyma gitdim. Ýene olar bitýänçe öýlenmeli, ondan soň aýdylýar oturupman. 40-dan soň tutar uran görüňde saljak diýerler ola. Ýaşaýyň manysy ýetýärsiň. Bir ýaş wagtyň ýaşaýjak wagtyny niýerler eken gulçylyk. Şo benim gepini eşitip, hem kesel tap barýan. Näme bir ýer alandan gidip ýaşajak maňy. Gelip görmelýän bar, onu içen ol. Olam tapsam. Şoň üçin de olar ýen gaýrat edeliň, täzeden aýaklanalyň. Olam ikinji haýystym. Dost ede olmaly. Haýsy birimiz bolanda da şolar bir ele bersek, onda ýene bilen işimiz gaýtdyr. Uje şeýerde biz özümiz agly birligimizi ýitirdiňimizi ýaly görünär. Şoň üçin şunu her zat edelim. Näme etmelen bolsa, niýelik barmalam, ýene şu polisiýa üýşüp baralyň. Ýagdaý düşündirmäli bilen hemme deliliklerimiz bar. Şonu şota uğradırsa näme boljanyň. Şoň üçin hani şunu öz aramyzda jemlenşeliň, näme etmeli bolsa taýynden baralyň. Gaçak menen, her ona baralyň. Başga da ýene Allah'dan şu kulçulukdan bir bimani durmuşdan dinmamızı, hemmemizin paragat dünyada yaşamamızı arzu etken, Allah'dan dileyen vatandaşlar. Şu güllükçe de köp sağ olun, sağlıkta görüşelim. Buram, şu yaşullamı sizlerden bir haýyş hemmenizden, haýsy biriňiz bolanňyzda da tapawdy ýok. Sine Türkiýede Esat Türkmeniň kän ýeri, bir gelip biler ýa ýol açylaňyz bar bolsa şerik gelin. Bir nädende de yaşlanlar arasynda yaşullar gerek diýil, ýani hakykatlar şol. Gerek şeýde bir de baş tutan, bir boluň 10 boluň haýsyňyz gelip bilseňiz, gelin yaşullar. Sen öýlekenin, sen beýlekenin olatlar bolmaz. Gelin şunu näçe tiýip geldiňizçe de şonça da halk ruhlanaram. Derrewam şol eşek haramuldan, eşek ataldan dinar. Ya Allah can, ana sağ oturun, dogullar. Sağlıkta görüşelim.